Türkmenistanda döwlet garaşdyrlygynyň nowatdaky tenesine gabat gurnolýan köpçülikleň mejburi çärelerine gatnaşdyrmak üçin vilayetlerden büdjet işgärlerini Aşgabatda getirýärler. 27-nji sentýabrda bellenilýek ýurt garaşdyrlygynyň 32-nji ýyl dönümi bilen bagly taýýarlyk işleri sol sanda marşirowkalar hem ýaýwanlanýar. Balkanda howpsuzlyk gullukları Aşgabatdaky şowhunly dawaralarda, şolsanda konsertlerde çykyş etmeli medeniýet we sunwat işgärlerini barlaýarlar. Bizden adatça bolşýaly 3 arka maglumatlary soralýar. Mundan soň paýtagta iýerýärler. Dip şu aýyň ortalaryna Aşgabatda ýollanan türkmen masyly sunwat işgäri habarçymyza gurrun berdi. Ol özleriniň durly dawarlarda ýerine ýetirmeli çykyşlaryny ilki yerli ýol wasatynyň öňünde görkezendiklerini, ol oňlandan soňra ýazgy edilen çykyşlarynyň ýene bir gezek tasdiklatmak üçin paýtagta iýerlendigini aýtdy. Aşgabatda ýer sagat 8:00-dan tä 18:00 çenli dynysyz repetisiýalar geçirilýär. Häkimlikden hem her gün diýenýaly gelip barlap gidýärler. Beýleki vilayetlerden getirilen tansçylar, medeniýet işgärleri, şol sanda çağalar hem biz bilen taýýarlanýarlar. Mundan boyun gaçyrjak gumanaň ýok. Diňe tansiýa aýdym däl. Egerde başga ýygnaklara ýa maslahatlara tomoşaçy ýetmese, onda boş oturguçlary özlerimiziň doldurmaly boljagymyzy hem duýdurýarlar. Dip söhbetdeşimiz belledi. Ol 27-nji sentýabrda guraljak dawaralarda ýa-da telewizioniýa üçin ýazgy ediljek reportajlarda geýmeli milli libaslaryny hem öz hasaplaryna satyn alýandyklaryny aýtdy. Aşgabatdaky ähli çykdyjylarymyz hem öz boynumuza, hökümetden, edaradan goşmaça pul kömegi ýok. Arzyňy aýtmakdan geçen, başga bahana bilen ırsarap işiňden kowmasalar razy bolduk. Dip 30 ýaşlaryndaky sunwat işgäri belledi. Bu aralykda Garaşdyrlyk bayramynyň öňýany Aşgabatyň büdjetçileriniň hem gatnaşmagynda mejburi taýýarlyklar, sol sanda marşirowkalar badalýar. Türkmenistanyň kronikasy nesri paýtagtdaky bu çäreleriň 21-nji awgustda başlanandygyny, döwlet işgärleriniň saat 15-i çelini iş ýerlerinde bolup, ondan soň hem Dağdan stadionunda saat 16-19 aralygynda marşirowka edýändiklerini habar berýär. Nesir adamlaryň öýlerine gizi saat 8 töwerekleri dolanýandyklaryny, şeýle-de mejburi meýletin geçirilýän bu çäreler üçin gosmaça tölek edilmeýändigini, sol bir wagtda olardan ähli wezipe borçlaryny doly ýerine ýetirmek talap edilýändigini nyktaýar. Türkmenistanda büdjet işgärleri esasy wezipe borçlaryndan başga-da mejburi köpçülikleň çärelere, sol sanda arasaçylyk işlerine, köçeleri süpürmäge we paxta ýygymyna gatnaşmaga mejbur edilýärler. Türkmenistan 2017-nji ýyla çelini Garaşdyrlyk bayramyny 27-nji oktýabrda, ýagny 1991-nji ýylda Sowet Soýuzynyň düzümünden çykýandygyny yglan eden tenesinde belleýärdi. Emma mundan 6 ýyl töweregi ozal sol wagtky prezident Gurbanuly Berdimuhammedow garaşylmadyk ýagdaýda Garaşdyrlyk gününi bir aý öňe süýsürdi. Ondan öň çärek asyr dowam eden bayramçylyk tenesiniň halka geňişmezden üýtgidilmegi boýunça suçaka çelini resmi düşündürüş berilmedi. Emma muňa garamazdan Türkmenistanyň synçylaryň we aktivistleriň köpüsi 27-nji oktýabry goşa bayram hasaplaýar. Bu hasaba görä Suyul täze Türkmenistanyň düýbüniň tutulanyna 99 ýyl, garaşsyz bolanyna 32 ýyl bolýar.